Dövme vuracağım. Dokuz operasyondan sonra. Yolların yapıklığına 2,5 yıla olay vakt oldu. Şol vakt aralığında köçede kalan Türkmenlerin sanı hem gün geçtikçe köperýär. Şolardan biri hem Nebit Dağlı Toyluy. Toyluy'un aytmağına göre 1 yıl 8 ay mundan odal yol betbakçılığına avtolog hakanlığına aydiyar. Eline gerekli dokumentleri bolmanlığı sebepli hastaxana gitmekten çekinip pädirki ýagdaýa düşenligini aydiyar. Bu devletin başına diýen hiç bir zaman belabeter gelmesin diýen. Inanın ki bir kuruş almadan men operasiýa 9 gerek. 9 gedek operasiýa bolanlygyny aýdýan Toyluy, az garsa ayağımı kesýärdiler. Iň soňky operasiýadan soň ayağımı az bolsa da gowlaşmaga başlady. Gaty kıyın günleri geçirdim. Käwagtlar öz janyma kast etmek hem aklymdan geçýärdi. Belki de birden birini tanadyňyz bardyr. Öýe gidesim gelýär. Doýdum artık. Bir ýagdaý bolsa. Pasportumu yitirdim. Öýsüz we pulsuz galdım. Şeýdibem köçelerde ýaşap başladım. Inni öýe giresim gelýär. Bir öýde ýaşasym gelýär. Konsulstubadara Samat Hasan'ın şeyleri sosyal birleşikleri işte onları pon dal nimeçeli gönderdiler. Onlar da gelip haberam tutmadılar. Haber tutmadılar. O önemli diyecek. Haber o görkezme beyle dursun. İstanbul'daki Samatya Hastahanası'nın Türkmenistan'ın İstanbul konsulluğuna Toyluy'un ýagdaýy barada haber berenligini, emma konsulluk hiç hili haber tutmanlygyny hastahana Toyla haber beripdir. Yolların yapıklığı sebepli eýesiz galan türkmenleriň sany her gün köperýärligi köçede galan türkmenleri göreninde aňlap bolýar. Türkmenleriň daşary ýurtda sosial hukuklyklary düýbünden ýok. Emma ýokdugyny başlaryna kıyın gün gelenine bilip galýarlar.